Kar derse çapıp gelir, ünüm hile dediğin kapır. Bir güne yapıp gelir, düzü bu sömürün yanar. Benderi. Boylanmaz karşığın dağda gelir, kırıp tulamaz uzana. 5 günlük ömrünü bağda gel, bir huda soğurun yanar. Benderi. İşte şu erin merdine, işte şu erin merdine dolmaz bölgamın gerdine. Ah yâre, yâre, dağda. Hey kardeş perdesinin derdine gel, orada doğurun yanar. Benderi. Geçten hak hinal hinimden gelir. Geçten hak hinal hinimden gelir. Allah sen ağzlarından. Aslından dolduk yerinde de. Dünyada yeni mehrine tay verecek zat yoktur. Peygamberimiz enеңize hormat koyun. Enеңize hormat koyun. Enеңize hormat koyun. Ondan soň ataňyza hormat koyun. Aslından dolduk yerinde de arık yürüvürün yanar. Benderi. Erdendin yoluna garap duran enenin ıhlasy bir yerlerdäki oğluny bela getirden orarmış. Orazjan Mälik babada aýda hak geçer. YouTube Mirafım kanalı. Peygamberiň döwürdöşi Mälik ajdar din urunna söwüşdi alşyr Hudanyň küpür gepläp Hudaýdan daş düşen üçin dünýeden gaýdyp şu ýerde de defin edilipdir. Şeýdibem netibesi dartyp şu toprokda gonanmaşy bolupdyr. وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Alna var. Sadagat bollum Mälik baba ziyarete her gün gelýärler. Anla onları weli gelip gidýänlerin hasaby ýok. Bir meçhidi gurdurýana aman geldi diýerler. Allahyň ömrüni uzak etsin. Kime ağzından kesip can edip dikeldi. Kim bolsa yumrup taşadyr. Hey adam, sen yaradyrsın. Bir hasap el takik hasaplı bolur.
Hakikaten hakikat olur. Anın hasabını yalnız hakkıdır. İkidir birisi canını alır, ol bir kayıtadan can verir. Yok ol beş görenim, seni ahtası, durur ahır olmaz yerde yatası. Biri dünyana geldi tutası, biri didar deyip döndü kınır. Ey kıçından asalı celasın çeker. Ey kıçından asalı celasın çeker. Ol iki feryada yasmadı sıkar. Hüküm binasını ol altı yıkar. Karışıp dur aslan bol yok denir. Arıkbende ıykayım saklar destin mi? Arıkbende ıykayım saklar destin mi? İki kafir burlusun markasın. Bir saat sırav yanar yemin hakkında. Mırhıdın beşi muskülü bilir. Görüyorsun abi. Kaltağına hükmü dahi firman. Waka garajan. Bir dogran oýnanar, birem dogan neýlipdir. Oň sebäbi ene ýüregiň dözmezligi. Aslynda da biziň zenanlarymyz öz üçin ýaşaman çağady üçin ýaşaýar. Men sana bir wakany görüň gerek. Şirkette bolan şu wakadan bir näçe ýyl geçen soň
Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Ya, aman geldiniz mi? Şükür. Öy çörler, bala çağılar hemme sağlık kurunçuluk mu? Sağlık mıdır? Ba, Oralcan, basıl şok oynuk çeken o. O ne koyunuksun Mergen ağa? Bu köynükçen dokana Barat çepeğin ayalı oğuluna vadece diyeler. O pahirin önürgötü olman son oğul yerine nufku altın ile şu köynükçen yüpökten haliç timinde dokattır. Bir gedek Täw perwan kergonmaşy olup gaýry ýurtlaryň birine gidenine şäher häkimine türkmenliň kergonmaşynyň atyny üýtgeşip bir etwagyň bardygyny aýdýarlar. Şonda han perwany ýanyna çagyrdyp köýnekçäni görüp şu köýnekçäňe bir hatar ner bereýin howdy dagdandan näpdir. Onda perwan han ağa howdy dagdandan bir hatar nere degýän etwap türkmeniň gözüne gerek däl öýdýänmi diýip muny bermän aýdypdyr. Han ýüregi ýeri. Ine adamlar. Bir döwür türkmeniň gadymdan gelýän däli ilkinji gedek taşdyrlaryna galpakdan ýadygar alyp galdy. Olam ene mehrinden wefadarlygyndan nişan. Galpagy öýüň daş düýbüne ayak basylmajak ýerde ýere gömýärler. O bolsa ýigidin gelecekde şu öýüň, şu topragyň arnamasyny gorar. Gerek bolsa şu topragy başyna moýmalygyny aňlady. Kaka boşluk döwletçigime diş çıkıptır. Hani maýdan boşlugyny berin. Tügeleme. Hany gyzar bolun, turun, gazan atarın patrak gowralyň. Hani gyzar köşeň saçyny edin. Yan kıza geç oğlum batırın o. Galpağı sihirleyence orada ulayım artlanıp. Tüveleme ömürleri dok oldu. Benim balam akıllı sıkıran koy ay balam koy. Ağlama Leyla. Ana gönlüm. Oralcan,
başlangıç çağan tağ çekkerinden başlap yeňden aýlanybermeliler. Peýgamber neslinden molga alından başlanýanlar. Alçıri, Tanrı arkasın. Ahir yollaşın bakın. Kızlar alın. Herin öz bukçağını çatın. Size de oram bolup gitmeklik niyet verettim. Nemeden orla. Bir de aňyrdan gelýän depdi ol. Sowra. Ine şu galpaklar bizim neberemizinki. Bulun arasında frontdan gaýdyp gelmediklenken bar. Lan ne gurgundan aýylyp.